32-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr Ebwabu sifatil kyýame. Kyýamatda boljak ýagdaýlar. Awalky derslerimizde geçýär ki, adamzatda iki form kyýamat başa geljek. Bir kyýamat bar ferdi, bir kyýamat bar güruhi, jahany. Kyýamata ferdi näme? Pygamber Huda aleyhisselam aýtdy, Men mate fekad kamet kyýamatuhu. Her kim ölse şoň kyýamaty kaýym boldy. Hesap-kitap başlady, ta kab, ta ki kyýamaty esli bolýança Şol gabyrda şu ynsanyň malahym sezasy boljak, jezasy boljak. O kyýamata esli haçan boljak, ol asman ýaryljak, ýer ýaryljak, ýewme netwis semâe ke taýýis sijilli lil kutub. Asmany Allah Taala çolasak diýýär. Indi kagyzyň çolaýşy ýalak. Şu asmanlar şeýle dolap, indi bir dolap aýryp goýberersiň. Şu asman ýer küllen aýryljak. Ýewme tebeddelul ardu gaýral ard. Wes-semawatu, asman başga asman boljak, ýer başga ýer boljak. We berezu lillahil wahidil kahhar. Hemme zat şol Hudaý Tagalaň baryp huzuryna aşkar-aşkar bolup hesap-kitaba barjaklar adamlar. Ýer şi gulakhollyk bilen ýazyljak. We idel ardu muddet. Ýer ýazyljak diýýär. Ýer şu beýiklik çökeklik galjak däl. Hemme zat çaýkanyp, göçüp her gaýsy öz jaýyna barjak. Onam şonda kyýamata esli boljak. Bu tada indi Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh babu ma jaa fi şe'nil el hisabi wal qisas diýipdir. Ertir kyýamat güni hesaby kitap näce boljak? We qisas näce boljak? Qisas diýeni baraberi, seň birine hakyň bar, şu haky almaklyk. Hakyňy birini saňa sögüpdir, ýa sen birini sögüpdirsiň, biri saňa zulum edipdir, ýa sen oňa zulum edipdirsiň, şolar ertir kyýamatdan kysas boljak. Şoň hakynda getiripdir. Haddathana Hannadun, haddathana Abu Muawiýe anil A'maş an Husaýmete. An Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim, şu haki baý baý sahaba şi. Şol Pygamber Hudaý aleyhisselamdan hadys aýdypdyr, Kala kala Resulullah sallallahu aleyhi we sellem, Ma minkum min raculin illa seyukallimuhu rabbuhu yevmel kıyame. Siziň hiç bir gaýtyňyz ýok, meger ertir kyýamat güni her biriňiz Hudaý Taala bilen öz Rabby bilen kepleşer diýýär. Sen şu hesaba bir adam bolsa bila teşbih bir 2 metr ýarym sen şoňa bolsa salamlaşjak bolsaň ýüý muny diýip aýtýarsyň. Bir dagyň mukabylynda adam nagadyr esas hekaret etýärsiň. Bir dag dagyň öňünde baryp sen dursaň dagyň azamaty haçan belli bolýar? Dagyň depesine çykanda belli bolýar. Ho etekdäki öýle adamjykda bar şuny ýaljak bolup gezip. Indi hesap et Kuhe Damawendiň üstüne çyksaň, galan daglar näce boljak? O dagyň ýanynda. Kiçijik dag bolýar. We şu asman ýeri ýaradan şu Rabbim Allah Taalanyň öňüne barmaly diýipdi. Şoň öňüne baryp jogap bermeli. We leýse beýnehu we beýnehu terjuman. Şol Allah Taala bilen şu bendäniň arasynda bir muterjimi ýok. Her kim Hudaý Taala şu özi şo bilen mustagym kepleşjek diýipdir. Otam näpar bolar diýipdir. Ýaňky adam Allah tebarek we taalaň mukabylyna baranda, Sümme ýenduru eýmene minhu, öz sag tarapyny gözlejek şeýle diýýär. Sag tarapda näme bar? Fela ýera şeýen illa şeýen kaddemehu, şu awwalky eden öz öwünden haýyr-hesanatlaryny, günälerini, zulumlaryny, zatlaryny şeýle sag tarap goýjak, kulan tamam amal görünýär diýýär tarapyny, öz eden işleri. Sümme ýenduru eşeme minhu, ondan sonra sol tarapyny gözlejek. Gözlejek, Fela ýera şeýen illa şeýen kaddemehu, Şu ämaly ki, dünýede edipdir, sol tarapyň gözlände şu durşy, şo durşy tamam eden ämallary, oturandan, turandan, ýatandan, gurandan, alandan, berenden, tamam hemmesi gözüniň öňünde, Sümme ýenzeru telka weçhihi, Soňra hem öňüni gözlejek, öwde näme bar? Fetestakbilhu en-nar diýipdir. Öwde-de jähennem lawurdap dur diýip. Şu porun bir ýagdaý boljak. Sen tamam hesap kitabyňy teýýarlap goýupdyrlar, sagdan gözleýäň, durşy ämal, soldan gözleýäň, durşy ämal, ol aňyrda jähennem, Allah tebarek we taala bimesal zadyň öwünde şo tada ynsan jogap bermeli. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu halaty teşbihi suratynda aýdypdyr. Soram diýýär, men istata'a minkum ay yaqiya wajhahu an-nar. Siziň her biriňiz başarýan bolsa, özüni jähennemiň odundan nejat bersin, walaw bi şiqqi temre diýipdir. Felyef'al. Eger hurmaň bir bölegi bilen-de bolsa diýýär. Hurmaň bir bölegi bolan bolsa, iki form mana aýdypdyr-da. Eger bir şun ýaljak diýsen zulumdan, günäden gaçmaly bolsaň, özüň nejat ber şondan diýipdir. We eger şun ýaljak hurmaň bir bölegi ýaljakda sadaka berip, haýyr-hesenat etmeli bolsaň-da, ondan hem özüň nejat ber diýipdir. Eger sen şu ahadyslary gözläňde, Pygamber Huda aleyhisselamyň ahadyslarynda gaty bir umydwar etmek bar bendeleri. Beter umydwar etmek bar. We gaty bir Allah Taalanyň tutumyndan gorkuzyp, ynsany bir halaty naumydy etmesi bar hadyslarda. Oşo nämäň delil? Şi, ýani ynsan her ne kadar günä bolsa, welew ki kiçik günä-de bolsa şondan göwrän çekmeni öwredilýärler. Entejik sogap-da bolsa şondan mana edip belki Allah şundan bagyşlasyn diýip, şu umydy öwretýärler dinde. Hamana şu hadysda gelýär-de, bir zenana bar, fahişe zenana, zynakar zenana. Şu zynakar zenana bir ýerik barýar, guýa suw içmäne. Guýa suw içýär, suw içenden soňra görýär, gapdalda bir it-de bar. Haşlap dur, dilini çykaryp, o-da şeýwan men ýaly suwsapdyr-ow diýip, şoňa suw berýär. Indi imanly zenana, imansyzyň gürrüňi ýok. Imansyzda ki hiç wagtda bagşyş ýok. Şu imanly zenana ýöne şoňa fäşat edip berenmişdik, munkarat edip berenmişdik. Allah tebarek we taala şoň fakat şojagaz eden işini söýüp, Allah şuny bagyşlady diýýär. Bu bir tarapy gazyýa. Pes onda hä, aňrybaş günäkärden günäkär bendede Hudaý Taala rahmana salyp bagyşlasa bagyşlamaly. Bu bir tarapy gazyýa. O bir tarapy gazyýa näme? O bir tarapy gazyýa şi ki o da bir zenanaň gürrüňi. Seýi Buharyda gelýär. Bir zenana bir däne pişik daňyp goýupdyr. Oşa pişik diýe göbermedi diýe, şu ýeriň haşeratyndan iýsin. Aç galypdyr. Şu açlygy bilen ölüpdir. Allah tebarek we taala şu zenanany şu bir pişik daňyllyk derek ýok namaz jaýynda, araza jaýynda, zikir jaýynda, tilawat jaýynda şu derek cehenneme goýdy. Oň şu tälimatlar bar, Pygamber Hudaý salamyň tälimatynda bize şuny öwretýär ki şol mygdar entejik sogap işden Allah Taala men bagyşlasa bagyşlamaly diýip, şoňa ýapyşmaly. Bir tarapy gazyýa, o bir tarapyndan da entejik bir günä işden de Hudaý Taala tutsa tutamaly diýip näme? Şondan göwräňi çekmeklik gerek. Ýöne esli musulmançylykda sen ýaşajak bolsaň, şu form maňa saňa bir düşüm gerek. Ki gynansak da biziň o türkmençiligimizde şu beter gawşagly. Ol tarap namaz okyman gelip ýa, arada tutanak, üşürin berenak, zekatyn berenak, hijabyn raýat edenak, halal haram bilen işi ýok, namaz jamat bilen işi ýok. Aý Allah tarap bir diýe bir däne zenanan diýe bir ite suw berende bagyşlapdyr. Aýtýaň dogry. Allah şonda bagyşlasa bagyşlamaly. Emma bu tarapdan Hudaý tebarek we taala pygamber aýdypdyr ki bir zenanany bir pişik daňanlygy derekli näme etdir? Şu Allah taala şunu cehenneme aklapdyr. Otam şey pygamber Hudaý aleyhisselamyň öz tälimatynyň bereketine sahabalar şu form ulalypdyrlar şola. Şu form terbiýet tapypdyrlar. Entejik sogap işi edip, entejik günäden gorkarlarmyş. Mabada Hudaý şundan tutamasyn. Ibn Abi Muleýke rahmetullahi aleýh, Sahih Buharyň rawileriniň biri, men 30 nefer gördüm pygamberiň ýarlaryndan. Şu 30 nefer dogry pygamber Hudaýyň öňünde oturyp, tälim alyp, şo bilen bile ulalyp, pygamber dünýeden gidenden soňra şu pygamberiň ýaralaryny gördüm 30 nefer diýe. Şola diýe 30-da nämeden gorkýardy diýe bilýän pygamberiň ýary, şolaň hakynda Kuran inipdir radiyallahu anhum, Allah şolardan men razydy diýipdir şolara. Allah men razy diýen adamlarynyň bar hem şola Şu Kuranda Hudaý sen razy diýen adamdan görüpdir ha. Indi şola gaýgysyz hawaý Hudaý bizden razy boldy kim Kurany elam etdi kim diýip ola gaýgysyz bolmapdyrlar. Näme diýip? Şoň Kuranda başga da aýa bar-da, we in uttum udna. Eger siz öwürseňiz, biz öwürler diýipdir Hudaý Taala. Odam şu häki sahaba men diýip duranlaryň içinden imansyz geçenler bar. Sahaba men diýip duran adamlarda ma aýak taýanlar bar. Şu taýdan sahabalar 30 nefer gördüm, şu otuzynyň ulakan gaýgysy nämedi diýe, men munafyk bolamaýyn. Men munafyk bolamaýyn, men ikiyüzli bolamaýyn. Allah'ın ýanynda men makbulmy kaşy? Ne yaparım ka? Şu Peygamber Hudaýdan terbiýetiniň berekedine şola musulman dogan şu hakykaty aňlapdyrlar. Ki Hudaý tebarek we taala hewre kerim zat, Rahim zat, Mihriban zat, eýni şo bolm Gahhar zat, Jepbar zat, tutumy da beter güýçli. Wallahu azizun zuntigam. Allah galyp zuntigam, sahibi intigam. Allah intigam alýan men diýipdir Hudaý saklasyn. Allah Taalaň mihribanlygy güýçli bolşy ýaly, gahry gazaby da güýçli. Odam şu musulman dogan eger şu düşüm bizde bolsa, näme bolýar bilýän? Ulaike ulaike yusari'un fil haýrat we hum laha sabiqun diýär. Eger adam şu düşüme gelende ne yapar muny? Yusari'une fil hayrat. Haýsy haýyr iş bolsa etjekden, etjekden başa görüpdir. Ve hum laha sabiqun. Başga adamlardan sybgat alýarlar. Näme diýip? Berkem Allah men şundan bagyşlasyn. Onsoň şo taýdan Pygamber Hudaý saňa aýtýar, "Ve la tahqiranna minel ma'rufi şeý'en." Gawy işden hiç bir zady kiçi görme diýipdir. Hatda şiden metjitden bir zat çykaýyrýaň, şu Allah razy bolsun diýip hafazlyk aýyrýaň. Haýsy bir iş bolsun, haýry iş bolsa, şuny kiçi görmeli, şaýat Hudaý Taala şundan bagyşlasyn. We haýsy bir günäni mabada Hudaý şundan tutamasyn. Bilip bolmaýar şuňa gaty barahym, biz barahymyz öz zindigimizde şuny derňemeklik gerek. O şo taýdan sahabalaň dastanlary gelýär-de, şu şoňa murat aýdasym gelýär şony. Sahabalaň dastany gelýär. Jeň jeňde gezip geldi sahabalar. Meýdan jihatda gezip geldi. Osam şonda şolaň içinde biri hora batyrmyş. Edermen, gaýratly, gaty-gaty uruşýan kafirler bilen. Gaty-gaty uruşýar diýýär. Oň o soňram ideni öldürilipdir şu. Sahabalar şoň hakynda falany şehit boldy diýip aýtdylar diýýär. Pygamber Hudaý sallam näme diýdi? Men şony cehennemde gördüm diýipdi. Cehennemi şo diýipdir. O näme ýa Resulallah? Ýükün dördle diýýär. Bir iki sanjak hünji ýaljak morwarit bir zat bahal daş şoň ýükünden tapypdyrlar. Keşe şon nahak ganymatdan bir zatdan alypdyr. Iki sanjak. Mesela namaz jaýynda, aradat jaýynda, zikir jaýynda, tilawat jaýynda, meýdan jihatda pygamber bilen bile urşup, emman bölek-bölek gylyç degip, ok degip, ahyrda öldürilmeli. Şun ýaljak zat gerekli, hyýanat edipdir. Şun ýaljak hyýanat. Pygamber şo cehenneme diýdi. Soňra da muň üstüne de Pygamber Hudaý sallallahu Hazreti Omara diýär, "Ýebnel Hattab, nadi fin nas." Eý Hattabyň ogly, gygyr adamlaryň arasynda diýdi. Şolaň arasynda Hazreti Omar razyýallahu anhu imen sesi bilen üç tarap gygyrypdyr. La yedhulul jennete illel mu'minun. Jennete girmer meger muhlaslar. Jennete girmer meger mu'minler. Mu'min diýerler içi daşy bir günäkär bolmaýar diýdik-de. Mu'min diýerler günäkär bolýan adam. Ýöne idýany toba etýär. Idýany öwrülýär, istigfar etýär. Ýöne içi daşy bir Zahyry bir, batyny başga bir zat däl. Batyny başga bir, içi başga bir zat däl. Şolaň adyna Pygamber Hudaý sallam gygyrypdyr ki, jennete girmek mer mu'minle. Mu'min diýerler ki, muhlis. Içi daşy bir diýip aýdýar. Hazreti Umar razyýallahu anh şona imen sesi bilen baraka üç tarap gygyrdy. Şeýle şeýle jennete girmeýän meger mu'minle diýdi. O sahabalar bar ahim şu terbiýetiň bereketine şola Allahdan gorkýan bolup terbiýet bolupdyrlar. E biziň aramyzda näce sadaja aý bir derden ýalkarnypdyr diýe. O şu oga bir gapdaly, bir derden gargaryn aýdylan akda. Şu bir derden ýalkarnypdyr. O günäkärçilikde gezip ýa, gaýgysyz gezip ýa. Şu Pygamber Hudaý salama terbiýetiniň ýarsyny aýdyp, ýarsyny aýdylan ak. Bir gün bir ýerde gürrüň berip durdular. Onun menberde gürrüň berip durdy. O da juma menberi. Şonda näme etdi? Sen Hudaý men sen kimden gorkýaň ha? Sen Hudaýdan hem mähribanrak de. Sure Hijrde aýat bar. Aýat bar, arada aýat ýok. Ikisi ýabşygylja aýat. Bir gapdal Allah Taala mähribanlygyny aýtýar. O bir gapdal Allah Taala tutumynyň gatylygyny aýtýar. Ikisini Hudaý Taala şeý diýýär, Nebbi ibadi, meň bendeleme habar ber. Inni enel gafurur rahim. Men Allah bagşanda mähriban. Bu gapdaly. We enne azabi, munda waw atfa bolýar. Men bendeleme habar ber, ki meniň azabym gaty diýýär Allah Taala. Gözüňe döne näme etdi? Şu bir gapdan aýtdy. Allah mehriban, Allah geçjek. O Allah mehribanlygyny görüň ýok. Sen Hudaý sen ki mehribanrak däl ki. Sen Hudaý kim Erhamur Rahimin diýipdir özüne. Şu gapdan aýdypdyr, yz ýanyna at kep goýmapdyr, o gapdan aýdypdyr. Sen iki gapdan aýtdy sen şoňy. Şu iki gapdan aýtmansaň, bir gapdalym barýar. Gyşyk ýük menzili ýetmez diýip dursun. Sen şo biziň metjitlerimiz nädip başymy kadýaň? Çünki fikir dogry däl. Bize şony düşündiripdirler. Hawa näme? Metjide gelseň 25 dereje sogap, 27 dereje sogap, metjide gelmeseň näme? Bir sogap. O wagtda bir adam şu düşünmişi bolsa, aý hawa sogabym az bolar. Bize türkmene şunu düşündirmäpdir, baba sen janyň sag keýfiň kök. Öýde okysaň şu öýde okaýan namazyň atan sogaba ýok. Sen hewara gaty günäkär. Pygamber Hudaý saňa aýtýar, Laqad hamamtu an amara futyati. Men kast etdim jawanlara, odun üýşürdeýin, we Belal Habeşi azan aýtsyn. Muny özüm açyklaýan-da, alfaz hadisi ýok. Belal Habeşi azan aýtsyn, onsoň jamata çagyrsyn, metjide gelmeýäniň öýüni otlap, otlasyn görüp barýar diýipdir pygamber. Saňa sogap beriljekmi? Pygamber seň öýüňi otlajak diýip dursa, he? O şey düşüm, şu düşüm bilen gezme musulmanlyk. Allah Teala beter Erhamur Rahimin, hiç oňa şek ýok. Ýöne Şol o tarapyny gözlemeli. Mebada tutamasyň. We pygamber näme diýýär? Ki hawa men istata'a minkum en yaqiya wajhahu an-nar. Siziň haýsy biriňiz başarýan bolsaňyz ki özüni otdan nejat bermek bolsa, walaw bi şikki temr. Bir bölejik azapdan da gorkmaly bolsa, entejik azapdan. Hurmaň ýarysy ýaljak azapdan, zulumdan, günäden, bir zatdan gorkmaly bolsa, gork, özüňe nejat ber. Welin ki bir hurmaň ýarysy ýaljakda sadaka bermek bolsa, haýyr etmek bolsa, hasanat etmek bolsa, şony et-de, özüň näme otdan nejat ber diýip aýtdy. Allah Taala hemje towfyk bersin. Şu fehimde, şu düşünde inşallah gelsek bar, onda näme bolýar? Biziň ýaltaçylygymyz aýrylýar. Ýaltaçylyk aýrylýar olsam. Şu adam näme ýaltaçylykdan alyp galýar? Hemişe togap diýip etip duran işleri. Sen bir zatdan gorkmasaň bar ahim, Sen ýaltaçylygyň bar ahym sen batýa. Ýaltaçylykdan aýyrýan zatmy? Sen şo oglan uşak dädeden gorkýan, näme gorkýan? Şo bir iýmenje aýdan zady bar daň. Şondan gorkma hemişe hanam janam diýip oglan uşagy işitdirip bolanok. Aý dädem men gawary etmärin meni, etme hiç zat diýenak. Ha, soň bir gaharlanýar da, urba batanak. Hot-hot ýaltaçylyk gelýär. Onsoň şu taýdan şuny düşünmeli, Hudaý Tagalaň şu pygamberimiziň aýdan zatlary bar-a, etmek ýa etmezlik ygtyýary däl. Ne namaz jama, namaz jamaata gelmek men ygtyýarymy, bula ejbary. Çagyryp dur-da geliň diýip, sen gel diýip durka gelmese sen men seniň günüm näme bolar? Oňam o günde bir ýerden görýärler. Şeýle şeýle men günüň berekedi ýok. Işleýän ýetip bilemek diýip. Men näme etýän? Namaz okaýan, namaz okaýan, başda namaz jamaat, namaz jamaata baramaň. Başda betbagty gerek ýa saňa namaz jamaata barmasaň. Allah Taala üç nefer lanat etýär diýýär. Ýani Allah öz rahmetinden daş eden adam kim? Biri şoň biri şu namaz jamaata azan çekipdi mesjide gelenok. Allah şony lanat etýär diýip Bir adamyň Allah Taala lanaty bolsa, näme günähde bereket tapyljak, Hudaý saklasyn. Allah hemjeme towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.